18-nji ýylda Türkmenistanyň milli daşaýjysy Aşgabat Minsk Türkmenabad ugru boýunça uçur gatnawyny amala aşyrdy. Azatlyk radiosynyň ugtubarly çeşmesi Türkmenistan bilen Belarusyň arasyna amala aşyrylan bu gatnaw bilen iki ýurduň arasyna kadyly uçur gatnawlarynyň dikildilýändigini habar berýär. Bu gatnaw her hepdeniň duşanby güni amala aşyrylar. Bu uçur gatnaw iki ýurduň arasyna ýola goýulan ilkinji kadyly uçur gatnaw bolup mundan öňküler ýörüýte charter gatnawlary bolup durýardy. Minskden gelen ýolçylar karantina alınýardy diýip ugtubarly çeşme howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmadyk şerti bilen Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Hasazal hökümetçi neşirler 18-nji ýylda Minsk ugru boýunça amala aşyrylan uçur gatnawynyň charter gatnawy boljakdygyny aýdypdylar. Türkmen Howa ýolları agentligi Minsk ugru boýunça dowamly uçur gatnawlarynyň dikildilýändigini henüz resmi taýdan oglan etmedi. Maglumat üçin aýdylsa müňlerçe Türkmenistan talip Belarusy ýokary bilmelýär. Şeý ýylyň başlaryna hökümetçi Türkmen portalyny neşri 2021-2022 okuw ýylyna Belarusyň ýokary okuw mekdeplerini 6600 töwereg Türkmenistanlynyň bilim alandygyny habar berdi. Türkmenistan bilen Belarusyň arasyna uçur gatnawlary koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň martyna togtadyldy. Bu aralykda daşary ýurtlardan Türkmenistana dolanýan ýolçylar öý şertlerine izolýasiýada bolýarlar. Ýatdasak Azatlyk radiosynyň habarçylary ýylyň başlaryna gaýtadan ýola goýulan dowamly howa gatnawlary bilen ýurda barýan ýolçylaryň 7 gün möhlet bilen öý şertlerine izolýasiýada bolýanlyklaryny habar berdi. Ýylyň ortalaryna hökümetçi neşirler daşary ýurtlardan dolanýan raýatlaryň 7 gün möhlet bilen öý şertlerine izolýasiýada bolýanlyklaryny habar berdiler. Galy berse de maglumaty görä öý şertlerindäki izolýasiýanyň möhleti daşary ýurtlarda gulluk saparyna bolup ýurda dolanýan raýatlar üçin ýetýär. Olar 3 gün möhlet bilen öý şertlerine öýdörlerini üdüňleşdirýärler. Şeýle Azatlyk radiosynyň çeşmeleri dowamly gatnawlary degişli uçuryň ýolçylaryna virus anyklansa tutuş ähli ýolçylaryň karantina alynýanyny aýdýarlar. Eger kadyly gatnawlarda bir ýolçynyň koronavirus testi pozitiv netije görkezse, onu ähli ýolçylar karantinasyna alynýar. Şol sebäpden ähli gatnawlar welaýatlary gondurulýar diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi aýtdy. 18-nji ýylda Minskden Türkmenabada dolanan ýolçylar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde öýleriniň 120 manat pul töläp koronavirus testini tapşyranlyklaryny gurrun berdiler. Şeýle de ýolçylar öýlerini maýmyn mamy keseliniň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklamak üçin elleriniň we aýaklarynyň gözden geçirilendigini aýdýarlar. Türkmenabada gonluk test aldylar. Maýmyn mamy barmy ýokmy gördüler. Ellerimizi aýaklarymyzy gördüler. Soňra 6 sagat doly saklap öýlerimize goýup berdiler. 7 gün soň maşgala lukmanyna ýene-de koronavirus testini tapşyrmalydygymyzy ýatlatdylar diýip 18-nji ýylda Minskden dolanan bir ýolçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýatdasak Türkmen howa ýollary maýyň ahyryna Dubay we Kazan ugrulary boýunça kadyly uçur gatnawlarynyň dikildilýändigini eglan etdi. Dubay ugru boýunça uçur gatnawlary her hepdeniň duşanby güni, Kazan ugru boýunça çarşanby günleri amala aşyrylýar. Şeýle de ýylyň başlaryna Moskwa ugru boýunça hem hepdede iki gedek dowamly uçur gatnawlary dikildildi. Ýurda barýan uçurlar Türkmenabad ýa-da Türkmenbaşy halkary howa mendillerine gondurulýar. Halkary charter gatnawlary ýa-da dowamly gatnawlar öýe ýolçylaryny henüz Aşgabatda daşap başlamady. Öz çäwrine koronavirus hadiselerini resmi taýdan hasablamadyk Türkmenistanyň hökümeti 2 ýyl ozal global pandemiýa sebäpli halkary uçur gatnawlaryny ýatyrdy.